Türkmenistanyň ikinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň ölümine 15 ýyl boldy. 21-nji dekabrda Türkmenistanyň ikinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň tarpataýyn ölümine 15 ýyl dolýar. 15 ýyl mundan ozal adaty bir gyş gününe döwlet telewizionyasy ikinji prezidentiň ölüm habaryny köpçülige ýetirdi. Habar ýyldyrym çaltdygyna ýurdun çar künjüne ýaýrady. Şol güni 7-den 70 awtoritar rejim astyna ýaşaýan her bir türkmenistanyny gyzyklandyrýan ýeketäk sorag bardy. Indi nämeler bolar? Ilat bu soragyň jogaby bilen gumra wagty Saparmurat Niyazowyň orunmasary şol wagtlar ýurdun bilim medeniýet we saglyk pudugyny gödäwçilik eden vice-premier Gurbanuly Berdimuhammedow birden öňe çykyp merhum prezidenti soňky ýoluna uğratmak dawrasyna ýol başlyk etdi. Soňra Berdimuhammedow ilki prezidentiň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirji boldy. 2007-nji ýylyň fevralyna bolsa prezident boldy. İlkinji prezidentiň ölüm habary ýurdun 30 ýyllyk taryhyna ilatyň belkide eň işçiň siýasat bilen gyzyklanan döwürleriniň biri bolandyr. Tanış Mugallym Talip Lukman esker okuwçy Daýhan Gysgaça hemmeler garşyk duýgular bilen birege habar berýärdi. Türkmenmaş ölüpdir. Şübhesiz Niyazow Türkmenistan döwletiniň eň taryhy we öwrümli pursatlaryny hususan Sowet Soýuzy ýykylyp onuň binýadyna täze respublikalar peýda bolany heniz öňde boljak wakalary çaklamagyň kyn döwürlerine garaşy Türkmenistana ýol başlyk etdi. Soýuz dargany belli bir garaşsyz maksatnama eýe bolmadyk türkmen döwlet adamlarynyň ikirjiňlenmeleri, şüpheleri, ýurdun geljegi baradaky gaýgy aladylary hakda henizem täze maglumatlar ýüze çykýar. Amerikaly kino rejissor Oliver Stone'un Gazagystana bagyşlanan täze dokumental filmine öňkü Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayewiň gurrun bermegine görä haçanna SSR dargany Saparmurat Niyazow Merkez Aziýadaky kärdeşlerine ýüz tutup öýdararylaryna Türkistan Respublikasyny döretmegi teklip edipdir. Niyazow Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasyna ilkinjileriň hataryny ilip bir reformasyny öňe süren lider hökmünde hem ýatda galdy. Ýöne muňa garamazdan has ol Niyazow SSR-iň dargamagyna garşy çykyşlary bilen hem ýatda galypdy. Galyberside Saparmurat Niyazow Merkez Aziýada hatda belkide tutuş dünýäde eň ýowuz awtoritar rejimleriň biriniň düýbüni tutdy. Garaşdyrlykdan soňra Türkmenmaşy lakamyna eýe bolan Niyazow synçylary görä Türkmenistany başçylyk rejimine esaslandyrdy. Sowet Soýuzy döwürlerine onsuz hem syýasy we ykdysady baklanykdan ejir çeken türkmen halky garaşy Türkmenistana Niyazowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen awtoritar syýasatyň eýmen çüýdi bilen tanyşdy. Niyazowyň şahsiýet kulty ýyl-ýyldan barha güýçli dawarlandyryldy. Niyazowyň kitaplary okuw meýilnamalaryna girdildi. Niyazow günleriň we aýlaryň atlaryny ütgetdi. Türkmenistan garaşsyzlygyň ilk ýyllaryna ykdysady krizisden mezir çekdi. Ýöne tebigy baýlyklary hususan nefti we gaza we Türkmenistan wagtyň geçmegi bilen özüni dürsäp aýaga galyp başlady. Niyazow döwründe Türkmenistana ençeme şäherlere, etraplara, obalara, köçelere, mekteplere we beýleki möhüm deskalara Saparmurat Niyazowyň ýa-da onuň kakasy Atamurat Niyazowyň hemde Gurban Sultan Ejanyň atlary dakyldy. Niyazowyň döwründe Türkmenawatda Gurban Sultan Ejanyň adyny göterýän seýilgähe uly üns berilýärdi. Bu seýilgähiň baglaryna ide edilýärdi. Aprel aýy Gurban Sultan aýy bolan soň tutuş bir aýyň dowamynda Gurban Sultan seýilgähinde ýerleşýän Gurban Sultan ýadygärligine gül goýmak çäreleri geçirilýärdi. Niyazow öldi. Kalendar ýylyna gaýtaryldy. Gurban Sultan seýilgähi hem taşlandy. Häzir bu seýilgähiň bir tarapynda çağılar üçin park guruldy. Beýleki tarapynda bolsa kiçi söwda merkezi gurulýar. Diýip bir Türkmenawat ýaşaýjy Sadatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde Niyazow döwrüni ýatdy. Niyazowyň ýurdu dolandyran ýyllaryna müňýyllygyň başlaryna türkmen halky ýene bir ýowuz bela duçar boldy. Neşe belasy ýurdun çar künjegine ýaýrap maşgalalar ýowuz belanyň derdinden ejir çekýärdi. Berdimuhammedow prezident bolanda neşe belasyny kökü bilen ýok etmek barada beren wadalary köpleri beperwa goýmady. Niyazow ýurda ýol başlyk eden döwürlerine togy, gazy mut etdi. Ýöne neşe köpeldi, köp hojaluk dargady diýip habarçymyzyň beýleki bir söhbetde şaýdýar. Ol neşe keşligiň giň ýaýran ýyllaryna bir saparlyk neşe üçin öz tenini satmagy mejbur bolan gelin gyzlar barada gurrun berdi.
düýbünden ağır namus galmany diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bir öňkü Lukmanyň sözlerine görä neşäniň giň ýaýran döwürlerini, gyýlaryny durmuşa çykarýan maşgalalar öz tanyş Lukmanlaryna ýüz tutup öýlenýän ýigdiň neşe ulanyp ulanmaýanyny anyklamak üçin onuň gan analizini barladyr ekeni. Şeýle-de habarçylarymyza görä Ýylat Köplenç Niýazow aýlaryň atlarynyň üýtgedilmegi, gowşuk katlygyň durmuşyna zar vuran pensiýa reformalary bilen ýatlaýarlar. Ýöne häzir Niýazowy ýatlaýan adam ýok. Türkmenawatda bir şaýola Niýazowyň ady da kyldy. Şol şaýolyň ugrunda ýeketäk seýilgäh bar. Ol hem Niýazowyň adyny göterýär. Ýöne ol meşhur seýilgäh däl. Ol çetde, baş muzeyiň gabadynda ýerleşýär. Diýip Türkmenawat ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýerli synçynyň sözlerine görä Haçany Niýazow ýogulyny köpler Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Niýazowyň ogly Murat Niýazowyň prezident bolmagyna ýardam berer diýen pikirde ekeni. Şol wagtlar 2006-njy ýylda köpler Putin öz adamyny goýar diýen pikirde diýip ýerli synçy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä ýurtda prezidenti halk saýlaýar. Ýöne garaşy Türkmenistanyň şu wagtda hiç bir saylaw awraýly halkara synçylar tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Saparmurat Niýazowyň ogly Murat Niýazowyň kakasynyň tawydyny göterip bar şu köpleriň ýadyna galdy. Odalar Türkmen telewizionyasy Niýazowyň maşgala ugdalaryny asla diýen ýaly görkezmeýärdi. Niýazow Gypçakda jaýlandy. Murat Niýazow kakasynyň ölümünden belli bir wagt soň ýurduň daşyna çykyp bildi. Onuň häzirki ykbaly barada açyk çeşmelerde köp maglumat ýok. Niýazow döwrüne başdan soňa çenli şaýat bolan beýleki bir ýerli synçy şol döwürleri ýatlaýar. Gararsızlygyň irki ýyllary hazyr geçdi. Adamlar aýlyk haklaryna derek bir topar derege yaramayan egin eşikleri, dokma önümlerini un şeker we şoňa meňdeş beýleki harytlary kabul edip alýardylar. Şol harytlary satyp adamlar özlerine girdeji edinmeli bolýardylar. Adamlar un we çörek almak üçin dukanlaryň öňünde uly nowatlary emele getirýärdi. Çağalaryň eline bir köpük düşse ılgap süýji dälde çörek satyn alyp begenşip öz aralarında bölüşýärdiler. Hiç bir pudak hadaly işlemýärdi. Adamlar 2000-nji ýylda ýurdun azajyk hem bolsa kada gelip başlandygyny aýdýarlar. Ýöne soňra pensiýalar ýatyryldy we gara adamlar pensiýasyz galdy. Pensiýasyz galan eneler we atalar gözlerine ýaş aýlap Allahdan kömek diledi. Diýip döwrüň şaýady gurrun berýär. Saparmurat Niýazowyň welaýetlere amala asyrýan saparlaryna mektep okuwçylary we işgärler prezidenti garşylamak çärelerini mejburi gatnaşdyrylýardy. İl içinde moňa janly haýat diýilýärdi. Soğuk ıssy parky ýok adamlar bir näçe sagatlap köçeleriň ugrunda açyk asmanyň astynda garaşmaly bolýardy. Diňe bir adam üçin bir topar adam kösünçlüge sedebar bolýardy. Diýip ýerli synçy ýatlaýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň Ýylat Niýazowyň ölüm habary bilen ilk başda Russiýanyň telekanallary arkaly tanyş boldy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy soňundan habar berdi. Halk Niýazowyň deregine ogly geçer diýip garaşdy. Diýip ýerli synçy gurrun berýär. Ol Niýazowyň ölümünden soňra Berdimuhammedowyň syýasy sahna çykyşyny ýatlaýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan bir näçe öňkü harby ulukçynyň sözlerine görä Niýazowyň ölümi henüz resmi taýdan telewiziony arkaly elan edilmezden ozal Türkmenistanyň harby bölümlerine ýam adatdan daşary ýagda ýylan edilipdir. Ýöne öňkü prezidentiň ölümi 21-nji dekabr güni gün ortana golaý sagat 11 töwereklerine telewiziony arkaly köpçülige ýetirildi. Berdimuhammedow ilk başta halk tanamaýardy. Ýöne adam pahyr mydamy umytly bolýar, ýagşy niýetde bolýar. Indi bir gowuluk bolar öýtdiler. Berdimuhammedow prezidentlige başlan ýyllarynda döwlet kömek pullaryny dikeldi. Ýurtdan çykmak aňsatlaşdy. Dollaryň narhy düzelip başlady. Adamlar gaty begendi. Hatda vilayatlere sapara gidende öňküsünden az adam köçä çykarylýardy. Diýip ýerli synçy Berdimuhammedowyň prezidentlige başlan ýyllaryny ýatlaýar. Şol ýyllarda ýurdun ýokary hujaýlarynyň birini bilim alýan bir öňkü talip Niýazowyň ölümünden soňra öz institutlaryny mejburi köpçülik çäreleriniň ýatyryljakdygy elan edilenine tas ähli taliplaryň uly şowkuny bilen el çarpyşyp begenenliklerini ýatlaýar. Ýöne mejburi köpçülik çäreleriniň ýatyrylmagy soňu bilen dolu durmuşa geçirilmedi. Şeýle-de Niýazow döwrüne ýurt raýatlary daşary ýurda sapar etmek üçin çykyş wizasyny almagy mejbur edilýärdi. Berdimuhammedow wezipe gelenden soňra çykyş wiza talaby ýatyryldy.
Ýöne munyň ýa-da eklenç gözlegine ýa-da başga maksatlar bilen uzak möhletde esasy ýurtdan çykan adamlaryň sany tas 1,18 miliony golaýlady. Adamlar indi biz ösörüs, gowy işler alyp barýar diýerdiler. Diýip ýerli Finçi Berdimuhammedowyň prezidentlige başlan 2 ýyllaryny ýatlaýar. Hakykatdan da adamlar firmalarda işläp öz hojalyklaryny bol elin durmuşda ýaşadyp başlady. Garyp adamlar azaldy. Adamlar arkaynlyga çykdy indi arkayn gürläp bilýäris, öz hakymyzy talap edip bilýäris diýişýärdiler. Ýöne gynansak da bu uzaga çekmedi. Diýip ýerli Finçi aýdýar. Saparmurat Niýazow 2006-njy ýylyň 21-nji dekabryny aradan çykandan soňra gysgaly ýagdaýda halk maslahaty 26-njy dekabrda konstitusiýanyň 60-njy maddasyna ýetgeşmeler girdi. Oňa laýyklykda egerde prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onu prezident saýlanylýança Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň çözgüde esasyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary prezidentiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmeli edildi. Konstitusiýanyň öňkü versiýasyna görä eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, parlamentiň başlygy täze prezident saýlanýança bu wezipeni wagtlaýyn ýerine ýetirmelidir. 15 ýyl mundan ozal konstitusiýa gysgaly girdilen bu üýtgetme bilen Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňü açyldy. Ol ilk başda wagtlaýyn prezident, soňra ömekli prezident boldy. Munyň ýa-da Berdimuhammedow 2012-nji ýylda 2-nji, 2017-nji ýylda 3-nji möhletde prezident boldy. Ýöne Finçiniň sözlerine görä Berdimuhammedowyň ilki ýyllaryna oňyň ötüşleriň dowamy bolmady. Soňra bu prezidentiň hem päli adyp başlady. Bu hem özüni peýgamberlere deňep başlady. Diňe özü däl, onuň nebereleri we doğan garyndaşlary hem bar. Edenni edip ýurdy çökerdi. Adamlar daşary ýurtlara gidip maşgala eklejek bolýarlar. Bir näçe ýyllap aýralykda ýaşaýarlar, maşgalalar dargaýar. Korrupsiýa görülmedik derejäge çykdy. Diýip ýerli Finçi gurrun berýär. Adamlar ýejek çöregini daňdan sagat 3-de nobaty durup almaly bolýar. Çörek almak üçin subsidiýalenen adyk satyn almak üçin adamlar nobatlarda birek bilen ýakalaşýar diýip habarçymyz bilen gurrundaş bolan Beýlekwer Türkmenistanly ýurtda dowam edýän krizis bilen bagly Berdimuhammedow günäkärledi. Ýerli Finçi hem dowam edýän kynçylyklar bilen bagly prezidentiň ýakyn töweregini aýplaýar. Halk aç, gudraty mätäş diýip Beýlekwer Ýöneköy Türkmen Raýat Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Indi ýene 1991-nji ýyllardaky ýaly halk ýene uwuna çörege nowata durýar. Ondan has hem beter boldy. Adamlar bankomatlaryň öňünde nowata durýar. Ýurt gitdigiçe beterleşýär. Ýene çağalar dilekçilige başlady. Eklenç üçin ar namusyny öz tenine satýan gelin gyýlar bar. Bular bolsa ýurdyň baýlyklaryny öz hasabyna geçirip halky diňe kyn güne goýýarlar. Diýip ýerli Finçi aýtdy. Azatlygyň söhbetdeşleri Türkmenistanyň günü-günden ýaramazlaşýan ykdysady kynçylyklar we sosial problemalar barada giňişleýin gurrun berýärler. Azatlykda ýaşamagyň nähili eşretdigini adamlaryň özleri duýup göresi gelýär diýip azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Sowet döwrüne ýokary wezipeler eýlen Saparmurat Niýazow 1991-2006-njy ýyllar aralygyna Türkmenistanyň prezidenti boldy. Garaşy Türkmenistany 15 ýyl Niýazow, 15 ýyl Berdimuhammedow dolandyrdy. Niýazow 66 ýaşda aradan çykdy. 4 aylyk gara kesmeden soň Aşgabatyň bazarlary gaýtadan resmi taýdan işläp başlady. Habarçylaryň söýlerine görä, bazarlaryň täzeden işe başlamagy bilen pandemiýa döwründe ýylatyň durmuş ykdysady problemalarynyň agyrlaşanlygy hasam gözeýilýär. Bu da garalykdan soň Aşgabatyň bazarlary şunlar köpçüliginiň barýan ýeri bolup, ýaşaýjylar bazara söwda etmek, satyn almak üçin barýarlar. Bu aralykda bazarlardaky ýagdaý häzirki ykdysady ýagdaýy we gulplama wagtynda ýylatyň hasam agyrlaşan meselelerini görkezýär. Alyjylar azyk önümleriniň bahasynyň ýokary dugyna geň alýarlar. Bahalar bazarlaryň ýapylmagyndan öňkü ýagdaýda galan ýaly. Dollaryň hümmeti bolsa bahalara hiç ýyly täsir etmeýär. Adamlar egneşik dukanlaryna girýärler we köplenç hiç de satyn alman çykýarlar. Dip Azatlyň habarçylarynyň biri 20-nji dekabrda görüň berdi. Alternativ bazarynda şunlar girelgede we bazaryň içinde ýüzlerçe aýal Amerikan dollaryny gara bazar narhyndan satýar, şeýle-de altyn we kümüş hödürleýär. Habarçylaryň aýdyşyna görä altyn kümüşi alyp satýanlar bilen birlikde şaýseplerini, toý ýüzüklerini zerurlyk sebäpli arzan bahadan satýan adaty adamlar hem bar. Gaýtadan işe başlanan bazarlardaky öňkü problemalaryň ençemete hem saklanyp galypdyr. Bazarlarda bank kartlary bilen tölegleri kabul etmekden ýüz öwrülmegi alyjylary gaharlandyrýar. Bu wagtda banklaryň öňünde nowatlar saklanýar. Adamlar bazarlardaky sowda üçin naqd pul çekmek maksatly bankomatlaryň öňünde hem uzak nowatda durmaly
bolýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri 3 ýyldan gowrak wagt bäri bankomatlarda naqd pul ýetmezçiligi meselesini çözüp bilmeýärler we naqd däl hasaplaşyk ulgamyny kadalaşdyrmaýarlar. Üstüne problemany resmi taýdan ne ikrar edýärler, ne de düşündirýärler. Bu aralykda bazarlaryň açylmagyna bir näçe aýlap garaşan telekeçiler çeken ýetkisiniň üstüne ýene de goşmaça maliýe batışa duçar bolýarlar. 18 dekabrda bazarlarda sowdanyň resmi taýdan başlanmagynyň ilkinji güni açgöz reýtler we döwlet idaralarynyň talaplary bilen tapawutlandy. Salgyt gullugy ähli sowdagärleri aýlanyp geçdi we her kimden 200 manat ýygnady. Dip adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşme görünýärdi. Onuň sözlerine görä sowdan okatlarynyň eýleri we işgärleri bazarlaryň işiniň başlanmagyna sawarsızlyk bilen garaşdylar we 16-17 dekabrda öňünden iş ýerlerini tertipleşdirdiler. Salgyt gullugynyň başga-da işiň ilkinji gününde sowdan okatlaryna Sowda ministrliginiň işgärleri we bazaryň ýolbaşçylary hem baryp 200 manat talap edipdir. Adatlyň habarçylary bazarlardaky barlyklaryň we talaplaryň telekeçileriň arasynda nägileligi döredenligini aýtdy. Hususanda dokma önümlerini ýaglyk we mata satýan aýallar pul gazanmak mümkinçiliginiň berilmegini talap edip häkimetleriň talaplaryna garşy çykypdyr. Käbir bazarlarda barlykçylaryň sany hasam köp bolupdyr. Hususanda garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Ýylmay bazarynda barlyklara ýangyn söndürüjüler we sanitariýa hem epidemiologiýa stansiýalarynyň işgärleri gatnaşypdyr. Olaryň täze talaplary we bahanalary köpeldi. Indi dukanlaryň girelgelerinde halçalar bolmaly. Täze ýyl üçin bedegler hem gerek. Ýa-da satyjylaryň ýüzlerindäki maskalar köňeleşipdir. Dip dukan eýeti görünýär. Telekeçilere edilen batış bahalara we asortimenta täsir etdi. Aşgabatyň häkimetleri dukanlardaky we bazarlardaky käbir harytlary satyn alynan bahasyndan hem arzan satmagy talap edýärler. Bu ýagdaýda telekeçiler harytlaryny satmazlygy makul bilýärler. Süýjüleri satyn alynan bahasyndan hem arzan satmaga mejbur edýärler. Mysal üçin 60 manada durýan süýjüleri 25 manatdan satdyrýarlar. Bir näçe dukan öz önümlerini gizledi. Mysal üçin kalbasalary 1 kilogramyny 38 manatdan ýokary satmazlyk barada buyruk geldi dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmeleriň ýene biri görünýärdi. Kiçik hususy dukanlaryň eýleri ýarym ýerdeminlerde ýerleşýän hyzmat karhanalary hem maliýe batışa tede bar boldular. Etrap häkimlikleriniň wekilleri dukanlary we salonlara şol sanda dellikanalara abatlaýyş işlerini edýän karhanalar hem atelýelere barıp görýärler hem dukanlaryň töwerekleri bilen çäklenmän şäheriň beýleki ýerlerini hem merkezi seýilgähleri täze ýyla bezemek üçin pul talap edýärler. Aşgabatyň häkimlikleri bolup geçen ýagdaýlary resmi taýdan kommentirlemekden boyun gaçyrýarlar. Paýtagtyň bazarlarynyň 18 dekabrdan işläp başlamagyna ruhsat berilende satyjylardan koronawirusyň ýokdugy baradaky resmi nama talap edildi. Habarçylaryň aýtmagyna görä resmiýetiň talaby COVID-19-nyň ýokdugy baradaky resmi nama bilen çäklenmedi. Test etdirmek talap edildi. Käbir bazarlarda medisina postlary guruldy we bazar işgärleri burnundan test tapşyrmagy we muňa 100 manat tölemäge mejbur boldy. Mundan başga-da 19 dekabrda Hususanda Jygyllyk bazarynda koronavirus testi bilen bir hatarda satyjylara 160 manatdan goluna sanjym uruldy. Adamlar sancımın nämedigini bilen okdular. Dümege garşy sancymy eýam etdim diýenlere şeýle jogap berdiler. Muny etme ýöne töle, ýoksam sowda etmersiň. Dip Adatlyň habarçysy 20 dekabrda aýtdy. COVID-19 keseliniň öz çäginde bardygyny resmi taýdan ikrar etmedik Türkmenistanda bazarlar hyzmat we güwence deshalary awgustdan bäri ýapyk durdy. Serdar Berdimhammedowyň Lewaba geljek barada kabar Sewitde uly wasagaýlyk töretdi. Kogoçy meýdanlarynda galan pagty ütüklerini çöplemekden azad edilen budjet işgärleri köpçüliklerin we gyssagly arassaçylyk işlerine çekilýär ýa-da talap edilen pullary tapmalyp adatlyň Lewapda kabarçysy habar berýär. Bu wasagaýlyk 17 dekabrda geçirilen hökümet mejlisinde prezident tarapyndan berilen tawsyryklar bilen baglanşykly. Günün birinci yarımını büdjet işgärleriniň ählisiniň öz başlyklaryna 100 manatdan pul bermegi talap edildi. Bu seri işler köçeleri we bazarlary gyssagly awatlamak, işi uratmak üçin toplandy. Farab Türkmen awat bazarlary täze ýyl bayramçylygynyň ruhuny berip, vice-premierleriň tebrik etjek saparyna taýýar edilýär. Görülen taýýarlyklaryň derejesi barada aýdylanna olar prezidentiň gelmegine görülen taýýarlyklardan hem ýokary diýse bolar diýip habarçy 19 dekabrda habar berdi. Türkmenawat howa menzilinden darganaty etrawyna
Kerkay raportundan köýtennag, magdanly sebitlerine varyan ýollary, bazarlary, binaları arassalamak, awatlamak işlerine welayet häkiminiň hut özi gözegçilik edýär. Habarçynyň sözlerine görä, welayet häkimi 18 dekabrda Farawa baryp, yangyn bolan mektebe barýan ýoly yaptyrdy. Bazardaky satyjylardan bolsa, bazardaky arassaçylyk we dergödäni awatlamak üçin 5000 manatdan pul ýönerli. Kiçi Berdimuhammedowyň lewaby 22 dekabrda geljekdi gaýdylýar. Sewit paýtagty Türkmenabadyň seýilgäklaryny, ýol ýakalarynaky ýaşyl dolaklarda häzir gyssagly arassaçylyk işleri geçirilýär. Adamlar dynç güni 19 dekabrda hem ýogara çykmaly edildi. Şu aralykda prezidentiň oglunyň gelip görmegine garaşylýan bazarlarda hem uly taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Käbir azyk bazarlaryny bolsa wagtlaýyn adyndan bir hepdelik yapmak goýruldy. Türkmenabadyň 1-nji zoragynda ýerleşýän azyk bazary wagtlaýyn ýapyldy. Ol Lomoy Sowda bazar hasaplanýar. Üstü açyk taş döwregi yapylmadyk meýdanda ýerleşen soň bu bazardaky azyk önümleri ýokarsy örtüksüz tekçelerde satylýar. Bu ýagdaý bazar standartlaryna gawat gelmeýär we Kiçi Berdimuhammedowyň baryp görmeginden howatyr edip onu yapdylar. Lewapyllar Lomoy bazarynyň yapylmagyndan gaty nägile bolýarlar. Sebäbi ýerde uly avtologlarda, ýerde goýulan çeleklerde edilýän sowda hem alyp satýanlar, hem aljylar üçin amatly bolýar diýip habarça aýtdy. Türkmenabadyň gök bazary häzir ýapyk. Onuň içinde bir topar gurulşy işler alınıp barylýar. Birinji trapçada ýerleşýän bazaryň içerki diýwarlaryny renkläp, onuň içinde ýarmarka sowdasyny gurnamak üçin uly pavilyonlary gurýarlar. 20 dekabrdan başlap täze il üçin ardan haritlaryň çykaryljagy aýdylýar. Prezidentiň oglunyň gelip görmegine garaşylan soň bu bazaryň içinde we töwereginde uly tämirlik işleri geçirilýär diýip habarça aýtdy. Bazarlary ýakyndan synlayan yerli synçylar we habarçylar ilaty ardan ýa-da el ýeterli wagtdan satylýan azyk önümler bilen üpçün etmek üçin edilýän finansyklaryň badawat uly nobaty sebäp bolýanlygyny, bu ýagdaýyň häkimiýetlerde ullukan alada we howatyr döredýänligini aýdýarlar. Häkimiýetler nobatlary nädip adaltjaklaryny bilmeýärler. Sebäbi ol haritlaryň erte wirigin bu wagtdan tapdyrmajagyny bilýän mätäz adam gaty känip yerli ýaşaýjy aýtdy. 20 arlaryň eti satylanyna döreýän uly nobatlar saklanyp galýar. Ardan balyk satyga çykarylanyna hem ullukan nobat döreýär. 22 dekabrda bazarlaryň ähletini täze il ýarmarkalary bolar. Azyk önümlerini nobatsız, agşama çenli islen wagtyňyzda gelip alyp bilersiňiz diýip ilata öňünden wada berilýär. Nobaty durmalylar, miýweleri, süýjü kökönümlerini islen wagtyňyz alyp bilersiňiz diýerler. Adamlar bu ýarmarkalarda ardan azyk önümlerini alar diýip sabyrsyz garaşýarlar. Prezidentiň oglunyň welaýetlere azyk önümleriniň bahalary bilen tanyşmagy gelýänini gaýdylýar diýip habarçy berildi. Gurbanuly Berdimuhammedow nobatdaky mejlisde vice-premierler Çary Galyjewa hemde Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda welaýetlerde bolmagy tapşyrdy. Şeýle-de prezident ornwasarlarynyň bazarlara we dukanlara baryp haritlaryň narklaryny görmegi, owa ýerlerini çözülmeli meseleleri anyklamagy we çözgüt tekliplerini taýýarlamagy talap etdi. Soňky ýyllaryň tejribelerine laýyklykda prezidentiň talaplary yerli häkimler tarapyndan nobatdaky oýun, wagt ýa-da telewiziýa habar üçin gurnalýan wagtlaýyn çäre hökmüne garşy alynýar. TDH-nyň maglumatyna görä, vice-premier Serdar Berdimuhammedow sewitlerde bolan owa milli maksatnamasynyň importyň ornuny tutýan önümleri öndürmek, eksport edilýän önümleriň möçörlerini artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň yerine ýetirilişi bilen yerini tanışmaly we bar bolan meseleleriň çözgütleri boýunça öz tekliplerini taýýarlamaly. Synçylar Türkmenistanyň öz ýakyn taryhynyňky iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligini, öz esasyny köplenç uly gurulşyk taslamalaryna we dawraly çärelere gönükdirýän döwlet dostlarynyň bu kynçylyklardan çykmak üçin anyk işlenip düzülen programmasynyň ýokdugyny öňe sürýärler.